Hormatly watandaşlar, inni gelin Türkmenistan'da saylamak ve saylanmak hukuklary barada gurrun edelim. Bilşimiz ýaly Türkmenistan'ın konstitusiýasyna laýyklykdy. Ýaşy 40'a ýeten islenlik grajdanin Türkmenistan'da prezident wezipetini dalaşgärlik edip bilýär. Dalaş edýän adam soňky döwürde partiýalaryň teklip etmegini, konstitusiýanyň öňkü görnüşlerini, adamlaryň, guramalaryň ýa ýygnaklaryň esasyny ýa-da bileleşmeleriň esasyny hödür edilip bilinýär. Ýöne häzirki wagtda diňe şol partiýalaryň görkezmesi esasyny diýip. Indi bu meseleni seredip görelim. Partiýa uranyna Türkmenistanyň näçe san partiýa bar? Ya şol partiýalaryň haýsy bir öz başlyk, şolaryň haýsy biri prezidentin agdyna garamaýak däl. Bu soralar hemmemize düşünüpli. Diýmek Türkmenistanyň erkin kandidat hödür edip biljek öz başlyk erkin partiýa ýa guramalar ýok. Indi näme bolup geçer Türkmenistan? Şol Türkmenistanyň diktatorlyk ýagdaýy, diýdimdorlyk siýasaty, dünýä ýüzündäki döwletler bilmezlik üçin ýa daşary döwletleriň dikkatyny şular ýaly siýasy oýun hödürlenýär. Meselem, ine bizde demokratiýa bar, ine plan gurama kandidat hödürledi, ýene bir onu hödürledi ýa plany. Buların hemmesi goşadyrmak üçin kandidat. Buların ählisi şol diktatorun eleginden geçirilip halka hödür edilen dilsiz ağızsız piyadalar. Şonun üçün bugun Türkmenistan'da geçirilen saylawlar halkın bähwidinden ýa-da döwletin bähwidinden ugur alınıp ýa-da halkın teklip eden hakyky kandidatlarynyň düzülüp geçirilen azat erkin saylawlar diýme hiç bir mümkinçilik ýok. Häzir Türkmenistan'da soňky 10 ýylyň dowamyny 3-nji gezek geçirilen goşadyrnak üçinäki saylawlaryň üçüsi hem diňe Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň bähwidine geçirilen ady saylaw ýöne boş takyrdyly ine kampaniýa. Bu saylawlara halk gatnaşan adamlaryň diňe zor aýakdan şol studentler, ýaşlar ýa-da harbylar sürülýär. Galan millet o saylawlaryň golaýynyň barana. Şular hakykat. Ajam bolsa şu hakykat adam.